بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أفضل من طاب منه النجار وسمى به الفخار، واستنارت بنور جبينه الأقمار، وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار، سيدنا ونبينا محمد الذي بباهر آياته أضاءت الأنجاد والأغوار، وبمعجزات آياته نتخ الكتاب وتواترت الأخبار، وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته صلاة نامية دائمة ما سجعت في أيكها الأطيار وهمعت بوبلها الديمة المدرار. اللهم اجعلنا من المتبعين لشريعته، المتصفين بمحبته، المهتدين بهديه وسيرته، وتوفنا على سنته، واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. مهربان Huday Tebareke ve Teala himmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun dip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ediyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilen bolsa Allah Taala lütfu keremi ile kabul edip belki himmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul İşan aydiya Mahtumul boyun koygun bu emre, dünya meşgul olup kalmağın gumra, boyun alışın neptir. Hazreti Mahtumul İşan boyun alışı gururunu hak zatçı, vakıi zatçı, başka da caylaştırmaşı doğur zat, giyeceğin giyiceliği hak boluşu yalak, günnizin de günnizliği hak boluşu yalak, giyeceğini günniz deyip bolmaya, günniz de giyece deyip bolmayışı yalak. Mahtumul boyun koygun bu emre, dünya meşgul olup kalmağın gumra, 100 yıllık teterik 5 günlük umra akledin nişigi işler yararlar. 5 günlük dünya diliyeyi Müslümanlar. Ne deyip 5 gün niliye? 3 gün nilmiye? Ya 8 gün değil mi ya? Şun, düğün, öngün. Onun ağırsa adı yoktur. Falanca gün benden onca değil yandır. Şunun ma, düğünün ma, öngünün ma. Bir de ertirin ma, bir de bir günün ma. Bir günden ağırlık falanca günden değil ya. Sana ağılca 5 gün dünya deyiptir. Ey Müslümanlar, yerin yüzü insanı Huday Taala bir tor yaradıptır. Ferkat bilen qarşıptır insanın sereşti, yaşayışı. Judayi bilen qarşıptır. İnsan yerin yüzünde dünya gelecek bolonu Huday Taala'nın aytyan wagtyna sellim ennesinin gövresine yeke dünya geliyor bir näçe wagt ennesi bilen bile yatmaly bolýar. Näme diýip ennesinden süýt emýär, iwiçke wabasta mätat. Emma bir näçe wagt geçenden soňra ennesinden näçe oluşmaly bolýar. Emmiýär, ondan soňra iwiçke düdülýär. Ondan soňra ulalýar. Ulalandan soňra okuwa ýarýar. Kan mahalledäki oglanlar bilen oýnabadan savuluşyp gidip ders okuýmaly bolýar. Ders okuýanda da bir näçe oglanlar bilen hem klas bolýar, ondan soňra ýene olardan aýryşmaly. Ulalýar. Soňra gidýär, ýurduny ütgetýär, serwaza gidýär. Otada bir etdi insanlar bilen aşna bolýar, ondan da savuluşýar.
öýlenýä, en atadan savulşýa, dogallaryndan savulşýa. Sonra özünden çağa önmäne durýa. Çağası da olalya, özünden gidýä. Tamam bolýa. O da öz başy bolýa. Ahyrda da garrýa. Garrýanda ya öňçe özü ya zenanasy dünýeden geçýär. Doğan bilen bile ýaşadymy ýok. En atasy bilen bile ýaşadymy ýok. Ogly gyzy bilen bile ýaşadymy ýok. Geň zadyşy bir eneden dünýäge geleni bilen, bir atadan önübeseni bilen gabarda da bile ýaşamaýar. Her kim joda ýatmaly. Minha halaqnakum we fiha nu'idukum we minha nukhrijukum taratan ukhra. Wa laqad ji'tumuna furada kama halaqnakum awwala marra. Diyecek bolýanym sefere gidýän hem seferiň ma, ondan sowulşýan. Ýeriň ýüzi bir forum aýralyk ýurdy musulmanlar. Ýurdundan hepber. Ahyrda da şu bewafaý ki jodaý hemişe ýaşap bolmaýar, hemişe bir-biriň gapdalyna bolup bolmaýan dünýäden ahirete garşy geçip gitmeli. Şo tasawwur birikmeli ýa musulmanlar. Peygamberimiz Mekke-i Mukarremani aýralyk düşüp Medine-i Munawwara hicret edip barýar. Emma şolan hemmesi kıyamatda bir üýşmeli jaý, bir gawzada ýa musulmanlar. Dünýä jodaý jaý boldy. Kıyamat üýşmeli ýer. Üýşmeklik beter gawy. Näjere? Bizden öňçäki önü weseller de şo tak barjak. Bizden sonra önü weseller de şo tak barjak. Erki adamda şeýler barjak, zenana da şeýler barjak. Ogul gyzda şeýler barjak, aýallyganda şeýler barjak, zenana da şeýler barjak. Oham gawy bolsaň hemmäňiz bir ýerde ýaşamaly, jodaý ýok ondan sonra. Wasfyny ýazmaga sözüm dilim ýok. Hak özü hakimdir, jebr zulüm ýok, gaýgy gam ýok, garrylyk ýok, ölüm ýok. Aýrylmaz sawulmaz ýazy beheştiň. İnşallah hemmäňize nesip etsin. Bir wagt Hazreti Osman radıyallahu taala anhuň wagtynda bir gaty düşdi diye. Gysçylyk bolupdyr. Yer küle dönüp lat gögörmäni adamlar açlyk bolup kan mallar da qyrlypdyr. Şonu Medine-i Munawwara başga ýurtdan bir kerwan geldi, bir zatlar tijaret edmäni, elinde sermaýasy we gyzyl kümüşi we bir maktarda milletin ýaşaýyşyna gerek zatlar we şonu Medine bilen, Medinedäki ýaşaýan adamlar bilen alyweru etmeli şolar bilen. Medine'de bazat özlerine ýok bolsa şonu gyzyl kümüş berip satyn almaly. Medine'de ýok zat bolsa özünde bar bolsa şonu berip ýene alyweru edmeli. Şonu Hazreti Osmanyň elinde bir miktar beýleki adamlar aşa gelen tijaret edýän adamlara bir peýdaly zat bar. Iýiçi bolmalylar, ýöne peýdaly zat. Demir şaýdyr bir zatdyr. Hazreti Osman nidi diye radıyallahu taala kimşini aljakşy tijaret eden gafaladan onna bir men bir derhem alaýyn dipdir. Mundan bahara galjak-bamy? Otadan bir 2 derhem. Mundan göňüre galjak-bam? Bir kärra gaýdypdyr. Ahyrda da Hazreti Osmany dipdirle, ya Osman, ey Osman radıyallahu taala, bizden öňçe tijaret etmäne adam gelmändir, ştaky bir gysçylyk zaman boldy. Bizden sonra da gelecek adam yok. Sen bizden başka kime satacak? Bize dilep duran ahirki nahayi kıymetimiz şu. Sen näzire muamele edeceksen? Bundan baha satıp ne edecek? Muamelasını ne edipdir? Berjeklerden berip taraftan pul alıptır. İzinden neyiptir? Huday Taala men jensimi 10 barabar satın alýar dipdir. İzinden ne aýdypdyr? Allahumme inni wahabtuha li fuqara'il Medine. Ya Rabbim şu alu berumda elime gelen poli, eline gelen iwiski näme zadiki musulmanlar şoňa hor bolup gysçylyk bolup duran zady sana verdim, senden 10 barabar hantama dip sadaka verdi diýen musulmanlar. Baý adam kan musulmanlara hyzmet eden. Şolar ýalyk arasa adamyň üýşek gerek musulmanlar. İnşallah Medine-i Munawwara barandan sonra täze bir zindigi başlap, täze bir ferheng bir temettün başlaýar.
o musulmanlardan sada sağ solun tanıymayan insanlardan bir ferhenk beceriye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sonra özün keyfi diyen ağzında keyif bolýar. Hazreti Ebu Bekir Sıddık ýalaklar, Hazreti Ömer ýalaklar, beýleki sahabalar ýalaklar bir-birini hemayet edişi, giyce turup ağlayışı, ibadet edişi, bir zada sadaka veren nemenden mätäsirak diýip oňa berip, o da oňa berip, o da oňa berip, o da oňa berip, öýler aýlanyp daňdan ýene de öňkü sadaka berýän adamyň öýüne öwrülip gelerdi diýe sadaka. Bir ýerde bir batyl gözlü bolsa, bir ýerde bir ýarama maýyf adam, oturan adam bolsa, gijeden gije özüni tanıtman, ýüzüni örtüp sahabalar şoň öýüne süýrüp, dawarjy bolsa onu sagyp, süýdün beşirip ewrüne goýup, arasalap ýene de özüne aýtmaýar. Şu zendegiler, ey musulmanlar gelsin inşallah. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hicreti Medine'ye Munawwara garşyn çykyp gidýär gara sawurdan. Hazreti Abdullah ibn Urayqit diýen adam ýolçy, ýoly bilýär rahnama, ýol kökezip barýan. Hazreti Amr ibn Fehire de hadım hukmuna Hazreti Ebu Bekir Sıddık bilen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da ikisi bir düýän üstünde Medine'ye Munawwara garşyn marýarly hicrete. Şonda ýolda ýene bir bolan ittifaklaň bir muhim bolan wakalardan Hazreti Burayda diýen Peygamberimiziň sahabasy omuga iman getirmeýändir. Araplaryň gaty olakan taýfalarynyň birinden awryly adamlaryň biri Qurayşyň da 100 düýe berjek. 100 düýe şumat näçe bolýar? Kan zat özü bir dewlet bolýar, özü bir tökünmeýjek ars bolýar şu mahal 100 düýäni hesap etsen. Süýdüne aýtjakmy, öňü besen köşegine aýtjakmy, öz gıymatyna aýtjakmy? Qurayş her kim şu Peygamber Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın kellesini getirse ya joňşoň yatan ýerini bize aýtsa biz barsak 100 düýe berjek diýip. Şu 100 düýe tama edip Hazreti Burayda Eslemike iman getirmedik. 80 ulagly, ayagulagly indi näme de bolsa taryhda agzalmandyr. Ýöne dagyqrak aýdylşyna görä 180 atly bolup Hazreti Burayda ýoldaşlar bilen uğraya. Biz şu 100 düýäni eýe bolaylyk. İzarlıya Hazreti Burayda barya Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a da sataşýarlar. 80 atly bolup. Indi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a Qurayşa täwil berip näçe düýe almaly? 100 düýe almaly. Şonu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýüregi jaýly bolup sen kim bolýan diýipdir. Onu men Burayda diýipdir. Onu Burayda diýeni sawuklyk, jaýlyk diýdigi. Onu ýüregime sawydy diýipdir. Yürekde korku wady, yürek sawydy diýipdir. Adyň Burayda bolsa senden zarar gelmer diýipdir. Haýsy kabileden, onu Eslem diýen kabileden, Salymdan gelýär. Ay onu sen dogry adamdyrsyň. Biz salym galyk diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Haýsy kawmdan Benu Sehm ok ýaýyň eýesi bolan diýdigi de Benu Sehm öz bir taýfa ady. Ýöne oň lugawy manasyna Peygamberimiz ortaga getirip Haraja sehmuk onda sen okun atdy hesap sen uttun awlajak zadyň awladyň diýipdir. Şonu Hazreti Burayda Peygamberimiziň ýumşak şeýdip şoň adyny ýagşa ýorsuny görüp ýüregine inni Hudaý Taala tawfiqy iman nesip edip şu taýda iman getirýär. 80 atly iman getirýär ýanlar. Radiyallahu Taala anhum bolýarlar. Kıyamatda Peygamberimiz bilen hemjawar boljak ey musulmanlar. Şonu Hazreti Burayda Peygamberimizden isteýär, ya Resulallah, Medinäni men gawtanyýan, Yesrib umugy. Yesrib'i men gawtanyýan, men seni elteýinip bir mikdar ýolagçy bolup, ondan sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam oňa mämuriýet berip başga ýurda din ýaýratmany diýär musulmanlar. Ýöne Hazreti Buraydaň ýörüýte gurruňy we kän kerametleri we kän edin işleri we Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan rivayet edilen hadis-i şerifler we inşallah giňrak fursatda aglar. Hazreti Burayda Türkmenistanyň Mary diýen şäherinde jaýlanýar.
Ondan önce Hazreti Hikem ibn Amr Gıfari deyip bir Peygamberimizin sahabası geçipdir, Marin gazisitti diye. Hazreti Hikem, Hazreti Buraydadan önce dünyadan geçip, 50-nji hicretde şotak jaýlanyp, Hazreti Burayda da şotak barıp, ikisi bile ziyaret edilýär musulmanlar. Gaty bir ulughan gurlunglary var. Şolaň ikisine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Entuma aynani li ahli'l maşriq." Ey Hakem ve ey Burayda, sizin ikiniz maşriq, şarkda ýaşaýan musulmanlaryň görür gözü diýipdir. Yani çeşmesi diýdik de bolsa bolamol, görür gözü diýdik bolsa bolamol musulman doňurlar. Inni başka bir muhim waka yok. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam takriben 500 kilometrede yol teyedip kıyınçılıklar bilen, açlıqsızlyk bilen Medine-i Munawwara goýlaýarlar. Medine'de yaşayan ensarlaryň ulughan bir ediýän işi wady diýe habar gelipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke'den uğrapdyr, Medine'ye gelýär, Yesrib'e gelýär. Yesrib'in adamlarından boljak. Şonda tamam bolup ewinden istigval ederýärler, gülüp çykarýarlar. Gün ogup ayagyny ýerden galdyranna Mekkeň tarafyny gözläp, hawa mahul ysy bolup, günerta golaýlaryny her kim çaşyp öýüne giderdi diye. Şo Peýgamberiň öwüne durjak bol. Näçe gün şey dipdirler bolmandyr. Ahyrda da bir Yehudi erkadamyň biri Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň aňyrdan gelişini görüp, Peygamberimiziň de ulughan ajazy kölüge bolmayan, bulut yok asmanyna, çetir bolmadyk ýanynyň Hudaý Taala şoňa bir saýban köklerdi diye bir pereşte adamlara görünüp duran zady yok. Yani bir fereşte memur şeýle kölüge bermel, saýban bolmaly, günüň nur degmer ýalyk. Şonda aňyrdan Peygamberimiziň defesinde bir kölüge bolup gelýär. Ya ma'şaral Arab, ey Araplar, gözleşip duran adamyňyz gelýär diýdi diýe musulmanlar. Ohum Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek sahabalary hoşluk bolup çykmany durýar. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek ensarlaryndan Medine adamlary Peygamberi özüne mezban tutulup we Medineň gumunyň erdeşi galýar. Medine diýeni beýleki ýurtlaýarlyk bir musulman ýaşaýan ýurt. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň bir gyssanyp duran wagtynda, mübarek gyssanyp duran wagtynda şoňa ýurt berip, öý berip, şoňa himayatçy çykansaň, Peýgamberiň awalla aýdandyr Medine-i Munawwaraň ady ütgeýär. Her kim şu Medine'de jaýlanyp bilse felyamut biha fe inni ashfa'u limen yamutu biha diýen hadisler, her kim Medine'de dünýeden geçşek bolsa geçip bilse geçsin, şon kıyamatda Medine'ň gumundan çykan adamlary kıyamatda men dilep aljak diýipdir. Onuň üçin kän alimler varmış tule tarihte bu matryalak merzlen bir ýok wagtynda, şonda kän Peýgamberiň hadisini ders berip bir ömür Hudaý Taalaň buyrugyna ýaşan adamlar sonra derse yaramany diýişden düşüp gözleri da mahul kütelerine gidip Medine-i Munawwara'da ýaşap şotada jaýlanardylar diye. Näme diýip şon Peýgamber boyun alypdyr, her kim Medine gumunyna ýatyp şundan turup bilse kıyamatda dilep aljak diýdi musulman. Her kime nesip edýän nädir? Şonu sahabalaryň, ensarlar, Medineli sahabalaryň zinanalary, erk adamlary, çağalar hemmesi goşgu goşmana durdular diye. Tala'al bedru aleyna min thaniyatil wada' wajaba ash-shukru aleyna ma da'a lillahi da'. Eyyuhal meb'usu fina ji'te bil emril muta' ji'te şerraftel medine merhaban ya hayra da'. Tala'al bedr diýeni aýyň 14-üne tegelenenne şoňa bedr diýerler. Tala'al bedr aý dogdy bize Peýgamberiň ýüzüniň nuruny aýtýan. Şon Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek şemaýelinden Peýgamberimiz gumdan yaradylan akda, nurdan yaradyl. Asluhu nurun, nesluhu Adam. Nurdan yaradylan Peýgamber bolansoň Hazreti Ibn Abbas aýtýar, garanky gijelerde, aýyň ýok gijesinde hawada garamykka Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam Medineň ýollaryny, hyýawanyny ýörüp barýaka Peýgamberiň ýüzüniň nur diwarlara düşerdi diye. Hatta penjaralardan, ewişkelerden
Şo Peygamberin yalkymy içerikken ha Peygamberimiz barýar diýerdik diýe Hazreti Ibn Abbas gurrun berýär radiyallahu taala. Tala al-badru aleyna ay doğdu dipdirler. Ensarlar evünden çıkıp hoş bolup min seniyatil vada seniyye diýeni bir dağı gät ýerle bir beýik dağ bolýar şoň üstünden aşyp aňlyk geçmäne ýol bejermeden sinin bir gät ýerle şony şo tasy bir ýol bolýar. Min seniyatil vada diýen Medineli adamlar her muga Mekke taraftan bir mehman gelse şonu ýola salmadan çyrin bir näçe kilometr fasylasy bolmaly. Şo gädikden aňryk aşyryp ondan sonra aňryk aşanda ýafaşak bolansyň görünmän oham sagaman ýoluň ak ýoldaşyň hak bolsun diýip şo taga çelim ýola salýadylar diýe hoşlaşýadylar. Tala al-badru aleyna ay dogdy min seniyatil wada hoşlaşylyp sagaman mar diýilýän gädikden nipdir. Vecebe şükru aleyna biz beter şakir bolmaly. Mekke'de dünýäge gelen Peygamber Medineli boljak. Ma da'a lillahi da ta Hudaý diýilýänse we Hudaýyň ýoluna çagyrylýansa şu gelendiğine biz şükretmeli bolýar. Eyyuhal meb'usu fina ya Resulallah ki bize iýerilin ji'te bil emril muta kamil canymyz malymyz bilen kabul edilen dini getirenlersen. Näme diýsen biz etýäsýdik. Ji'te şerraftal Medine Medinek gaty awry verdin sen. Merhaban ya hayrada hoş geldin. İnki Hudaýa çagyrýan peýgamberler inki afdaly diýdi diye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Medineli sahabalar inni zenane wazan erkadan wazan şey dip ewünden goşgy goşup hoş bolup durarlaryny görüp 500 kilometrlik ýadawy çykdy diýýär musulmanlar gaty hoş bolup şonu öz islegi Peygamberimizin kakasy kim? Abdülmuttalib'in dädesi Haşim diýerler. Benu Haşim diýilýär Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Atasyna Haşim diýerler. Haşim'in zenanasy Medinelikdi diýe. Benu Neccar diýen taýfan gyzyndan Selma diýerler. Selma Abdülmuttalib'i dünýäge getiren zenana Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın aňyrlary bolýar. Şonu Peygamberimiz özü isledi diýe Benu Neccar men aňyrdaky hahalamyň dünýäge getireni awa Selma diýen ejemizden bolarlar daýlamyz başlady diýip şo taýda galjak boldy diýe. Entek Medine baranak ýöne golaýynda. Ýöne takdir şeýle boldy, hikmet şeýle boldy. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Benu Amr ibn Awf diýen taýfa şoň içinde bir ýaşuly din täze kök baglap barýaka bir ýaşuly niýazy bar. Bir ýaşuly bolsa, ak sakkal bolsa, müň däne jowandan gowulýar. Şonu Benu Amr ibn Awf diýen taýfadan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın gaty bir iman getiren sahabalarynyň biri wady diýe ensarlardan. Oňa Kulsum ibn al-Hidim diýerler. Hazreti Kulsum diýen gaty bir zorly Araplar arasynda agyzy gözdelýän, hormasyla gezilýän sahabalaryň biri Benu Amr ibn Awf. Şolardan şoň ýanyna galy diýe bir 4 gece Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Ondan sonra aňyrak baryp Quba diýerler, şemat haja giderler bilýändir. Deslapga salynan mescidi Quba diýerler. Quba diýdigi bir owaň ady şo wagtda. O wagtda Quba diýilýäni bir örtügülü olan şematçyna Quba diýerler asl. Geyime Quba diýerler. Şu örtügülü olan bir guýy bolmaly, heýwara süýji suw wady diýe. Şu suwuň ýanyna şu guýyň ýanyna şu owa Quba diýen owaçylar şo taýda oturansaň Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şo taýda jaýlaşýar ey musulmanlar. Quba barýar. Quba baryp bir näçe gün durýar şo taýda. Bir näçe kilometr Medine-i Munawwaradan fasylasy bar. Şo owada oturup şo owada Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahabalardy himayet edip ýanky Benu Amr Hazreti Kulsum diýmedikmi 4 günden şoň ýanyna galýar, sonra Quba gelýär diýdik. Şo Qubada Benu Amr diýen taýfa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a ejaza alyp eýem bir näçe güniň içinde bir ýerden jagaw mescid bejerýärler. Benu Amr
İbn Avf diýerler musulmanlar beter Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın da şu taada kän özü kömekleşip Allahumme innel ecra ecrul ahire ferhamil ensara vel muhacira dip goşup özü da şu mescidin düzden daş yığınap bir ganimet bir geçmezgünün mescidi bolup bir näse ýerine ýygynadylar diye. O taada Mescid-i Qubaň salynmaklygy, Mescid-i Qubada gelip bir näse Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir näse giýje şu taada eglenmekliginiň illaty Peýgamberiň hanawadaty Mekke-i Mukarremede. Oňa da aman bolup, emin bolup galan adam Hazreti Ali. Hazreti Ali näme diýip galdy? Kafirleri güýmäýli, täke Peýgamber dünýeden geçmesen, şehit bolmasyn niýlenak, Peýgamberiň eline kän kafirlaryň amanat maly wady diýip, şonsa aman tawşyrar ýalak, ýerine gawşyrar ýalak, amanatyn bitirer ýalak galada. Şonda Hazreti Ali bir näse gün gawja olar paýlandan soňra ummahatul müminin alyp Peýgamberiň içerisi bilen gelýär. Şole gelip ýetsinip Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam Mescid-i Quba'y alyp Quba diýen şäherde bir näse gün jaýlaşýany şu musulmanlar. Şodur şu dersdir. Özüni ýurdundan gowup duran adamlaryň mal amanat nime der ýalak Medinede jaýlaşan akşalary gözleşýär. Yıllarca, aylarca dersler her kim alana musulmanlar. Mescid-i Quba barada Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. İnşallah ýollar da açyldy, ýeňil ganimet hazine bilen umra gidip bolýar. Belkim size de nesip etsin gitmedikler inşallah. Peygamberimiz aýdypdyr: "Men tatahhara fi beytihi", her kim öýünde bir arasalansa, özüne nezafetine ýetişdi. Öý diýany enne şo takbarp jaýlaşandan soňra. Ondan sonra Quba mescidine barıp sonra namaz okuysa eyni bir umre eden sogab wadipdir. Peygamberimizin özü de sonra Medine-i Munawwara jaýlaşyp El-Mescidun Nebewi öz mescidi bina bolandan sonra da her heftede Mescid-i Quba barardy diye. Käde ulugly giderdi, käde de piyada giderdi diye. Şu takbar her şembelerini şu mescide barıp bir namaz okuyardy diye. Umra gidiýende oğullar. Peýgamberiň gömülüp giden sünnetlerindendir. Her kim şeyler etse şembe kokuşsan şembe gün başarsanız da piyada Mescid-i Nebewi'den şeyler Mescid-i Quba'ya barıp namaz okuymak Peygamberimizin sünneti o taraftan bir umre edenin sogabı deyip durayım musulmanlar. Sonra din kök bağlap kafirler eziyet bermäne durýar. Yuhalifu dinana ve yettabi'u qibletana. Binazra wallubi bizim dinimize ters gelýär. Olar kadim Yahudiyet din, Mesihiyet din ola Beytul Muqaddes'e vakyan bolmalı. Yuhalifu dinana ve yettabi'u qibletana. Evveli İslam'da da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam El-Beytul Maqdis, Beytul Muqaddes, Mescid-i Aqsa barıp namaz okuyýar näçe ýyl. Şu Medine jaýlaşanda da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Beytul Muqaddes'e wagt namaz okuyýar. Sonra ayet taghyire kıble gelip Kıblany itkötmeliyenne yuhalifu dinana täze din getirýär. Ýene de bizim Beytul Muqaddesimize wagt edip kafirler dil ýetirenne o hem Hudaý Taala buyruk edýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam kıblany itköt Ka'baga garşy. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Namaz okyýatyka namazyň tökötmedi şumat aýlan diýip Peygamberimiz Mescid-i Zulqibleteyn madyl iki kıblaly bolan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamdan galan mescidde şonu Peygamberimiz ýene Mescid-i Quba bar özü şonu tecdidi bina edip kıblasyny Ka'ba aýlýar. Şumal Ka'ba aýlanyp duran Peýgamberiň ýadygar bolýar musulmanlar. Ahyrkyja görüňi de her ýerde telek adam bolansaň Benu Amr ibn Awf diýen taýfaň öz ağa oglallary Benu Ghanam ibn Awf diýen öz ağalar zatlar sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtyna şu Mescid-i Quba bahyl bolup şu taýdan ýene bir mescid salýarlar, Mescid-i Zarar diýen. Dini tezif etmeden söyleyip on gurun inşallah siret-i mübarek degeler. İnşallah gelecek heftelerde galanı alıp gideriz. Peygamberimiz Quba'dan Medine-i Munawwara warya. Ohum kan ajazlar, kan gen ýagdaýlar bolýar inşallah onu aýdars. Ýöne dersin alaýly. Ejewan oglallar, ey musulmanlar. Kışçık dersim ýaz, olahan ders, ýöne kutah ders. Peygamberimiz hicretten hedefi ferhenk doğrulamadan sürüyor. Bir näzere ýaşamany adamlara öwreder ýalak. Hormat sylaglar hefs bolar ýalak.
ulyň bir hormaty bar, kiçiň bir hormaty bar. Hudaýa degişli zatlaryň bir hormaty bar. Dini zatlaryň bir ehtiramy bar. Şu zatlar gowja düşündirer ýalak we oňdaşyndan şu arasaja ferhenk bilen hormat syýlagylja ahiret gazanmadan çyrym. Hudaý Taala gaşyn hicret etdi musulmanlar. Yani 2 saatdan hemmemiz yatanlar. Emma kafirler yatmıyor. Ne mi deyip? وَدَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا. Kafirler Allah'ın isteyen zadi. Öğüler kafir oluşuyalar. Kafirler Allah'ın isteyen zadi. Musulmanlar yoldan çıkaracak. Şonda bir jelese oldu diye bir näçe ilmänçe wagt geçdi o elbette. Bir gawy ýerin gözünde bir tedris edip duran, tahsil edip duran muanet, mulhid, dine ters bolan bir rawanşynas geldi diye. Şonda nazaryny soradylar diye. Hemme akşarlardan, sawatly adamlardan, şonu şu rawanşynas idi diye. Tupa tanksy musulmanlar ýykjak bolsaňyz, 2 paýgasy bardyr. Şu 2 paýgany ýakyn diýdi diye. Bir paýgasy hanawada. Hanawada da enata muhim, çağa muhim terbiýet tafylýa. Hanawadan zaýlan bir de nizam amuzaşysyny tahrip edin diýdi diye. Ma tahrip bolanak bu nizam amuzaşy. Hüjreler boşamadymy? Köplenç hanawadalarda heley öýde oturasy gelmeýär. Gidip özü işlejekden, sowda etjekden. Biz o mesele girmeyli, bir sowda etsin, bir dukan açsın, hejabyny raýat etse. Ýanrak bir näçe gün bundan öňçe biziň şu gurrun edip duran siret jelesemizde degişli. Arabistanyň paýtagtynda Riyaz diýen şäherde dini olahan bir zerbe vuruldy. Ýeriň ýüzüniň inki edermen fahisha adamlara olgu bolup duran, kafirlere olgu bolup duran hanende heleyleri getirip öýlüğünü köýkezip bir Riyaz diýen şäherde olahan bir konferans tutdular, olahan bir jeşin tutdular, mawsem. Müňlerçe adam geldi dünýäň her ýerinden. Hanendeleri getirdiler. Yalangıç musulmanlaryň öňüne, araplaryň öňüne, musulmanlaryň jawarlaryň öňüne, olahallaryň öňüne raqs etmeli, zat etmeli. Allah da sana gülüp bereni. Peygamberin ayak basan yerlerine, Riyazda. Fakat bir hanandak 500 milyar verdiler diye sonra. Bir näçe gizafat konsert icra etdi diýip. Dünýäň her ýerinde bir yalangçyly wazy getirip aýdym aýtdyrdylar. Meşrubat içdiler. Hemmesinden muhimrak narahat ediyen zady daşy. Ortada bir sistemi LED bir çarçup bir mukab suratda bir sefheye namayiş, mukab 4 tarafından namayişger da öýde bir telewizyon ýalak bir zat goýup daşyndan yalaňaç eleyle oýunçy oýnawaty. Araplar da şoňa gülüp el sarfany, ortada da Käbäň taswirini köýkezýärler. Mahtumul Ihsan aýtýarda, çefine aýlanan çarxo felekdir. Adam ogly gelen bary helakdir. 72 millet bölek-bölekdir, bu bölekden goşma, özüge bölege dipdir. Peygamberimiz näme dipdir sahih hadisde? Men ummetim 73 guruh boljak dipdir, 72 otdy dipdir. Birje farkasy şoň nejat tapjak. Ma ana alayhi we ashabi dipdir. Men ýolum sahabalaryň ýolyna ayak basan adamlar dipdir. In heme ferkalar çykypdyr, in heme guruhlar çykypdyr. In heme fatwalar berilipdi, jidit fatwalar, jidit ýollar döräpdi. 72 millet bölek-bölekdir, bu bölekden goşma, özüge bölege dipdir. Ey musulmanlar, garp şymat İslama geraýeş tapyp musulman kan alyp barýar. Biziň ýurdumyzdan kafir kan alyp barýar. Indi şoňa nezere musbaty we öz jawarlamyzdan, öz milletimizden, öz türkmenimizden şoňa geraýeşi musbaty bol, şonu tebliğ edip berenma. Bilmeýäsmi biz, eşitmeýäsmi? Birden de musulmanlar, şu oturan yerimiz var. Şu oturan yerimizin de hakkı vardır kıyamatda. Kan hakkı var, şoň bir haklaryna edeýin.
şu yerde Hudaý Taala şikayet edýär dipdir. 3 saatyň üstüne dökülmekliginden. Indi ýeriň gözünde kıyamatda şahitlik boljak, o zatlar görüň açjak. Däl ýöne şu ýeriň bir hakyny aýdyn. Kıyamatda insanlardan Hudaý Taalaga bir 3 saatyň dökülelligi sebepli şikayet edip şol adamyň özüni mojazata çagyrjak diýe şu ýer Hudaý Taala ýer goýupdyr. Biri şoň yetimiň ýaşynyň dammaklygy. Yetim çağan ýaşy ýere damsa ýer götürmeýär şonu musulmanlar. Kıyamatda dilep aljak dipdir. Kim döktü şo ýaşy? Biri de zinadan bolan cenabetiň suwunyň cenabet zina edýär. Zina edenden sonra gelip suwa düşýär. Şo suwy ýer götürmeýär dipdir musulmanlar. Bir de musulmanyň gany nahak dökülse. Peygamberin ayak basan yerine in hem zenanal var. Habarınız ýokmy şoňa? Bize gelýär. Resanalarda bazı terkim görjek diýse, ihtiýaryny goýup bolýar. Hotellerde habarynız bar. In hem musulmany gelip kafirlaryň zenanalar gyýlar alud etdi. In hem şo gecelerde meşrup mesraf bol, in hem zenalar bol. In hem halaljak erk adam dünýäge geljek zatlar şehwetlerden gelip kafire mesraf bol şehwetleri. Gelip suwa düşdiler. Şo suwlarda biziň ýurtdamyzda, biziň ibadet etjek teberrük diýen gomlamada dökülýär musulmanlar. Men sen aglamallarmy şoňa? Doga etmellermi? Näme diýip laýyk bermeli? Näme nezer musbat bermeli? Nezere musbaty var musulmanlar. Şunda boyun alayn, eger şo tasy ýapylmasa, set hajar etýän adamlardan şeýlek bar istigmal eden tapylar. Ýa-da bir näçe hafta mundan önce ustadlyň bir gurrun berýär, Kumuştepe var ýadym diýe. Kumuştepe var ýadym ýoluň kenaryna ay dökülen ýalak bolup duran bolmaly. Bir lamp ýalak zat sanamadan akan dökülüpdir şo talar dolly. Düz ýerde altynyň ýolunda bolmaly, altyn tokmak ýoluna, gaýraky ýoluna. Şonda gözümüz bilen gören zadymyz ýa akşam namazdan soňra ýeriň özünde lamp çekilen ýalyp ışyk bolup nurany bolupdy, bardyk gördük diýe. Bir belli bir arasy denana wagty diýdi, şo taýda tasadüf edip aýrylypdyr. Şoň gan dökülen ýer ýanywaty diýe. Musulmanyň hormaty kendir, emsi torbatyň hormaty vardyr. Hazreti Hıdır denilen aleyhisselam, Halet Nebi aleyhisselamın eteğinde bir ziyaretka ve Hazreti Hıdır denilen yani bir evliya geçiptir. Biz oğlan kakbandı ziyaretkası. Gördük şonu Hudaýa şükür. Yanına da çeşme var. Şu çeşmeden kadim ustadlar şu taada üsünden su akıdıp, dehret kılıp, arassalanıp, kevşun şu taada çıkarıp Hazreti Halet Nebi aleyhisselam Peygamberin ziyaretine giderdiler diye. Vesile de etekte, kevş de etekte Peygamberin yatan gomunu näme etmäýli? Defelemäýli ýerdiler diýe. Ýa-ni bir aý meden ne boldy? Hazreti Hıdır denilen ziyarete gideýlidim. Sagyr ýatak bolup duran musulmanlar. Şo suwdan alyp bolanak sagyryň çöýründen noli. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadisi var. Şo hadiseýden tamam eden Peygamberimiz aýdypdyr: "At-tabi' muallaqatun bi qaimati arşillahi azza ve celle" diýipdir. Bir mohr var dipdir Peygamberimiz. Şu mohr şeýle gurulýar dipdir. Bir mohr var dipdir. At-tabi'u muallaqatun bi qaimati arşillahi azza ve celle. Arşyň sütullarynyň birinden sallagylly, gysyrgylly dipdir. Şonu 3 ahlakly adam bolan musulmanyň ýüregine gurulýar, ondan sonra Peygamber degel üflese, çüflese hidaýet düşmeýär dipdir. Biri izen tuhuketil horma. Bir aşan hormasyylyklar aýrylsa dipdir. İkilenjisi we umila bil maasi, günahkarçylyklary iftihar edilse, biri de wujuturiya ala Rabb, Hudaý Taala zoret edip dillegiraýa Hudaýa dada. Şu 3 ahlagyň biri bir adamda dörese şo Hudaý Taala fereştani we şo mohr gelip ýüregine ulya fala yaqilu ba'da zalika şeý'an. Ondan sonra Peygamber de gelip şonu çüfläsen hidaýete düşmeýär dipdir. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum izi la yu'minun. Kafirlere sen wagzaýt aýtma. Fark etmer dipdir. Izi näme? Khatamallahu ala qulubihim ve ala sam'ihim ve ala absarihim
Hudaý Taala mohor urdy diýipdir. Şolaň ýüzüne, gözüne näme? Gyshawa. Bir nowy mohor urdy diýipdir. Ondan sonra kabul edibilmeýär diýipdir. Jawallaryň arasynda namazy kabul etdirip bolmaýar şumat. Bir sagyryndan ganany peýda bilýär. Bir ewliýaň bir ziyaretgahyny çörden aldyrýar. Şoň mesallar sahabalar ayak basyp men diýip duran sahabalar dağ ýaly bolup duran emellerinden giýjen-giýjesinde garanqyn fakat Hudaý bilýän emellerden ferişteler asmana gitýän. Bok olardan inni gelip bir kafir hele raks edip şoňa da gülüşilýän zaman bolupdyr. Elhamdülillah taýlarda bolmar, taýlaryň gaýraty bardyr. On edýän weli ähdinde taryhçasy awal üsünne işlenensen Arabistanyň padişahynyň zenanalarynyň bir Yahudi zenana. Aham şu matky weli ähdi de şu Yahudi zenanadan bolupdyr. Türkmenler aýtýanlar at ata daýa diye. At atasyna çekýänler, adam da daýasyna çekýänler. Daýy Yahud bolansaň bu işler etýär, ondan geň däl, ýöne faqat dua edeýin, Hudaý Taala şumat arma Allah kuwat diýende näme diýilýär? Din İslam'a kuwat şon kän diýeýin musulmanlar. Dini İslam'a kuwat bersin Hudaý Taala. Ferheng sazy edilip ýykjak bolup duran zaman bolupdyr. Belkem Hudaý Taala siz ýalaklan gawa adamlaryň hormasyny Hudaý Taala biziň dinimiz, dünýämiz, ahiretimiz abad edip, biziň olakon ojaklarymyz, teberrük bilýän ýatlarymyz hemmäsi nuraniýetde edip hormasy saklanyp, düşmanlaryň keýtleri, hokkalar, hileler özlerine siňsin. Nefere birahim usulhallahi ötelere dua edeýin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.